Onajon o'ynang bugun to'yimda Quvonchingizni ko'rish o'yimda Dasta dasta gul teray Hammasin sizga beray Siz faqat o'ynab bering to'yimda Hey dasta dasta gul teray Hammasin sizga beray Siz faqat o'ynab bering to'yimda Onajon o'ynang bugun to'yimda Quvonchingizni ko'rish o'yimda Dasta dasta gul teray Hammasin sizga beray Siz faqat o'ynab bering to'yimda Hey dasta dasta gul teray Hammasin sizga beray Siz faqat o'ynab bering to'yimda Ona Dardga shifo so'zlaringiz ona Mehr to'la ko'zlaringiz ona Nurli nurli yuzlaringiz ona Jonim ona Ona Dardga shifo so'zlaringiz ona Mehr to'la ko'zlaringiz ona Nurli nurli yuzlaringiz ona Jonim ona So'zlari bol shakar onamda Bolasin maqtaydi har qadamda Borligim bolam deydi Yolg'iz Damja damja ýagýan ýagyşlar Penjirä çekilen nagyşlar Sen sylaýan asmany Wah niçik bakyşlar Nädip söýgim duýdum soňka Saňa aýtmaly sözlerim kän Seretmeýän men baka Seret maňa jana janym Ezizim sen arzulanym sen Mähribanym jana janym Ýeke tägim sen. Damjalardan salam ýollap, Hyýalymda seni arzuwlap, Geljegimi saňa baglap, Garaşdym mähribanym, Bagtymyz gözüm bolsun, Sözlerim gazal bolsun, Ykbalymyz bir bolsun, Ýakdy yşkyň sen janym, Ezizim sen. Oňa bir ştuk çilim berseň, kukut bermen. Neyle yaz koy çilimine. Ana por toýa mutlak ora. Aýtdyňmy ýa? Ha? Aýtdyňmy? Aýdany? Toýlar gutly bolsun. Toýlar gutly bolsun näme? Gadam gaý toý dikeleli. Ahwalymy mundanam bäş beter etdiň Garaja saçlaryňy ýaýyp gözüňe Ilkinji duş gelişim men sende gözele Garaja saçlaryňy ýaýyp gözüňe Ilkinji duş gelişim men sende gözele Üç gün boldy oýlanyp hyýalym öçdi Nirde görenim seni ýadyma düşdi Üç gün boldy oýlanyp hyýalym öçdi. Ýadyma düşdi. Üç gün boldy oýlanyp hyýalym öçdi, Nide görerin seni ýadyma düşdi. Üç gün boldy oýlanyp hyýalym öçdi, Nide görerin seni ýadyma düşdi. Sag boluň söz bereniň üçin. Essalamu aleýkum mehmanlar mana. Adam egen. Ogluny öýlendirip otyr, ýegenini öýlendirip otyr. Toýlar toý bolsun. Nesip bolsa bagtly, sagly bolup, ile peýdaly ýigitler bolsun. Hemişe adam oýuna gelsek toý diýip Tapandan toýa buyursun. Oturanlar hepsi toýda ýörsün. Çap, çapagyny aýdyň. Topanlar toýa geçsin. Ýigitlerim, sizge gerekli perzentler bolsun. Toý toý bolarsyň. Palwan aýt. Hä, boldy. Hasap aýt, aýt, hasap aýt. Bir düşekde dolduk bolma kafede. Ýeminde gerek. Palwan aýt, aýt. Toýlar toý bolarsyň. Aýt, aýt, aýt. Ha, saglyk bolsun. Bana gadymlymyzyň toýuny başlap otyrys. Gülüp oýnap sag-aman iň ýokary derejede göreşläm geçireli. Öňki toýunda oglak beripdi, bu toýunda göreş berip otyr. Nesip bolsa indiki toýlarynda ikisini hem goşup bereris. Sünnet edilen ogullarymyza ata-babasyndan zyýat bolsun. Bilimli bolsun, pälwan bolsun, çapagan bolsun. Ilimize gerek ýigit bolup, oturan toýlaram agzybirlik bilen ýokary derejede geçirelim. Şularyň şatlygynyň şaýady bolup ýörmek hemmämize nesip etsin. Toýlar toý bolsun. Sen özüň sähel ha diýseň şorda doldurarsyň kafede. Çaý ver. Kakkarymaz başgasynyň gaşy menimçe, Uzyn emes saçlarynyň tary menimçe, Mazaly emes läbleriniň baly menimçe, Daňlar atar gündeşini oýlaganymça, Mazaly emes läbleriniň baly menimçe, Daňlar atar gündeşini oýlaganymça, Ukaly bilmez, sevip kalganlarymy ukaly bilmez, Ýanyp köýgenlerimi ukaly bilmez, Gyskanyp ýörgenlerimi ukaly bilmez, Ukaly bilmez, ukaly bilmez, Sevip kalganlarymy ukaly bilmez, Ýanyp köýgenlerimi ukaly bilmez. Näme öz kelleleriňi düýersiň? Aý, goş salam ber, haýsy biri bilen salam etjeksin? Gözleriň ýakdy many, sözleriň ýakdy many, Bunça azap berseň, ýüregim katdy seni. Gözleriň ýakdy many, sözleriň ýakdy many, Bunça azap berseň, ýüregim katdy seni. Sen ýakdy meni bilen. Ha, hyzmat edýän ogullar, ahyr diýen hemmäň ahyrda. Häzir özleriňiz tabak alma gaýrat et. Dol oturyňlar, ha, doý. Ha, hyzmat edýän ogullar. Hey, Nurkul! Şöyle şulara bir çeýnek çaý iber-de. Ýüregime simgeli Boldum yzyňda şan seri. Gadam atamyz toý berip otyr, toýlary toýlaşsyn. Neberler kätde jigitler bolsun. El halkymyza gerekli insanlar bolsun. Ýigitniň aslyn. bedelini saýlap alan bolsaňyz, Bir bedelini saýlap alan bolsaňyz, Syna sarasynyň gelişin görüň, Syna sarasynyň gelişin görüň. Gadyrdan gardaşlygymyz dagdaşlygym. Namart ýürer mydam öňümden gaçyp, Ýene barganda zährini saçyp, Mert ýigit myhmana köksüni açyp, Mert ýigit myhmana köksüni açyp, Ýaman myhmandan gaçyşyn görüň, Ýaman myhmandan gaçyşyn görüň. Gadyrdan gardaşdan uzakdaş bolup, Gadyrsyz ýat bilen garyndaş bolup, Magtymgulyna saňa zara duşulyp, Magtymgulyna saňa zara duşulyp, Hojam Seýitniň ýörüşin görüň, Hojam Seýitniň ýörüşin görüň. Güzel geldi tamaşana, Uzun uzun saçlı kızlara, Kaşların yıllan bu yollu, Atı yılan saçlı kızlara, Kaşların yıllan bu yollu, Atı yılan saçlı kızlara. Gider gider öz iline, Men gurbanım çebeline. Gider gider öz iline, Men gurbanım çebeline. Çıkarırlar bağını seyline, Eli tutuy kuşlu kızlar. Çıkarırlar bağını seyline, Eli tutuy kuşlu kızlar. Güzel geldi tamaşana, Uzun uzun saçlı kızlar. Kaşlarım yılan bu yollu, Atı yılan saçlı kızlar. Kaşlarım yılan bu yollu, Atı yılan saçlı kızlar. bülbülüm, Syýa sesli sünbülüm. Ey güzel sen bülbülüm, Syýa sesli sünbülüm. Meýpara boldy bu dilim, Şu güzel humarman. Meýpara boldy bu dilim, Şu güzel humarman. Şirin şirin sözlegen, Şu güzel humarman. Gara gözli gözlegen, Şu güzel humarman. Şirin şirin sözlegen, Şu güzel humarman. Gara gözli gözlegen, Şu güzel humarman. Herkes onda sokmadım, tuttum zalimden benim. Herkes onda sokmadım, tuttum zalimden benim. O sarzat kavus kadam, şu güzel humarman. O sarzat kavus kadam, şu güzel humarman. Şirin şirin sözlegen, şu güzel humarman. Kara gözlü gözlegen, şu güzel humarman. Şirin şirin sözlegen, şu güzel humarman. Kara gözlü gözlegen, şu güzel humarman. Kulparı başının şamalı, aydan aydın cemalın. Kulparı başının şamalı, aydan aydın cemalın. Bana düştü azarım, şu güzel humarman. Bana düştü azarım, şu güzel humarman. Şirin şirin sözlegen, şu güzel humarman. Kara gözlü gözlegen, şu güzel humarman. Şirin şirin sözlegen, şu güzel humarman. Kara gözlü gözlegen, şu güzel humarman. Şu güzel humarman. İşte bile belim bağlanan, Oturdum bile bağrım dağlanan. İşte bile belim bağlanan, Satırdım bile bağrım dağlanan. Yeti yoldur yola kırıp yığlanan, Yeti yoldur yola kırıp yığlanan. Sana köngül versem oldu yar yıllar, Sana köngül versem oldu yar yıllar. Karabaşı uşmaşının gözüdür. Canım olsam şimdi birle sözüdür. Ben yarışam bastım kıyıdır. Ya bağolsun, bağolsun, bağolsun. Selam verin be. Evet paylaşmaktan sonra. Bunu paylaşmak. Nasıl? Amal verin gelmiyor. Bakalım Alper. Bol başını sola gidiverin. Bol verin. Bağolsun, patlayalım. Gelecekte elimize vatanımıza gerekli yeter olsun. Ömrümüzde olsun. Babalara, atalara, koyalım. Haydi yaşım. Bak hadi. Sen çapağı. Ömrü uzun olsun. Bahtlı olsun. Üylenen toylarda hemmemiz cem bu oturuyor. İlk ve gerekli perzentler olsun. Koy duygular. Alhamdan oğlum yağsız olsun. Toyların toyul olsun. Nesip olsun senin ne yaxşı günlerinin şahidi ol. Toylarına hizmet edip Öğlenen toylarından hemmemiz öz cemlesi oturmak hemmemiz nesip etsin. Bugün oturun toya, gülüp oynap, en yukarı derecelerde toylar geçirir. Oğlum olsun. Aýlanıyorum. Rahmin gelsin hasta canım Gel artık Fata oynarım fata. Aşılsaydı bir yer yandım Üstünde sarılıp soldum Aşılsaydı bir yer yandım Üstünde sarılıp soldum Senden ne kadar ister geldim Gel altın biz görüşelim Senden ne kadar ister geldim Gel altın biz görüşelim Gel arzu günü görüşelim. Gel arzu günü görüşelim. Olup aşık geldim. Olup aşık geldim. İnşallah bağrın Hey erkek! Çoğu dünya şunlardan başka adam Bir bir baba bir. Kaç baba bir. Çora baba bir. Bir mi? Bir mi baba? Bir mi? Bir bir baba bir. Bir baba. Bir gün kasalarında kasalı kandım Koyup koyuversem kapını örgendim Bir gün kasalarında kasalı kandım Koyup koyuversem Ali yiğitlerim çok yiğit olsun. Atası babasına dayı yiğitler olsun. Hepsi Atasına babasına vefalı yiğitler olsun. Amin. Dayı yiğitler olsun. Sağla bağrına bak, örgendim. Adam bir ovadan uyamızın toyu oğlanlarına kurban toyu berip otur. Her zaman güreş başlanacak oluyor. Güreşe muvat geçsin. Bunların toyu toy olasın. Hemişe toyuna gelir. Olur. Enesinin ataları, babaları da. Diğer daha yanımızda. Onun Düşek otur onda. Gözüme görünmez başkası özümde Ayırma Hudaýym şu gara gözümde Gözüme görünmez başkası yüzümde Ayırma Hudaýym ol gara gözümden Oh Yaman yaman yaşkı yaman biliner gözünde Yaman yaman raşkı yaman biliner sözünde Yaman yaman raşkı yaman biliner gözünde Yaman yaman raşkı yaman biliner sözünde Ilmyrat Bökewler, baş Bökewliň ýanyna geliňler. Eziz mugallym. Geliň, geliň. Häzir maýda göreşden başlaýarys. Sag boýunça. Ortada Bökewliler. Nurgeldi Çapaga, Haldar Pälwan, Eziz Mugallym, Tekke Pälwan. Şular orta maksada. Şular orta nämesini çözýärler. Şularyň aýdanyny näme? Gaýrat ediň arasynda göreşeli. Toýa ot geçireli. Boldy bolmady ýene şu ortadaky bekewler çözýär. Gyradan orta çykmaň. Haýyş toý bozup. Ýaş pälwanlar çykybermeli orta. Yerde bu oluşsun. Gel gel. Gel. Boldy, gel bäri. Baýrak goýar uluga. Olmaly. Gel bäri. Gel bäri. Gel. Gel. Nurka Sapanyň elinde 50 müň bar. Ulurak urak. Nurka Sapanyň elinde. Ýetken palwanlar gel. Sen göreşekmi? Gel. Kim sen? Akbaga dostlukdan alacağım palvan gel otur. Dostlukdan alacağım palwana gel. Çykmaly ýanda. Gel. Adım Korguçudan Serdar Palvan. Dostlukdan alacağım palwan, Korguçudan Serdar palwan. Oldu. Burada ne işte? Tomaşalarymyzy Oý, orta göçürmek Çık kıra, çık kıra. Men indi boldy, men boldy. Boldy, gel. Aý şeňe garajagym bilmän oturmaý. Sandar Baba 10 manat. Baýrak. Ýene çykybermeli ulurak ogul. Sandar Baba. Ýok, men pulumy gutardym. Şolaram goşulsa. 10 manat şolar. Görüşmek. Boldy. Dostlar, Gel. Nurka çapan diýen indi muň Gel gel gel. Gel gel muň bilen. Sen ýaşyň näçe? Gel tutjak barmy şuň bilen? Gel. Gel. Gel tutjak bol. Islam pälwan bilen Akyl pälwan. Çarapçydan. Gel şuň ýanyna pälwan. Hey! Gel oğlum. Tekan ýanyna teke pälwan. Tutjak şuň bilen. Gel, gel. Tut haýsyny. Tut. Nefes pälwan oýnaýan şonda. Koy var, koy var. Koy var. Oldun çıkınlar, bırak, çıkınlar yaşlı. Çıkınlar ketseler. Ketseler tutsunlar. Yaprak, yaprak. Hey! Bar, yok. Çıkınlar. İşte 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 bitti bitti. El tart. Aa, Hızret. Tart hele koyuvermeyin. Ha, o yüzü tuttum ha. Baýrak. Ýene indi müň var. Men tut diyen bilen tutacak mı? Maksadyň ýanyna, maksat. Tuttunlar ayağına. Gelin palwan 50 müňe. Bayrağım yok. Yok mu öyle palwan? Gelene. Bana gitti. Çıkıra çıkay. Çıkay kıra yol var. Çıkardım ya. Aldım ya. Oldu. Bir dakika mı? 20 manat çalan bayrağı. Dola görüşelim. Göreş size gayrı var. Ha ya şunlar çıkın üstlerine tutturmaya çıkın. Çıkın. Koy var, koy var. Koy var. Diyeceğim boldu. Bana şermen de çıktı. Eğer gelmem ben görmedim bu ortaya çıktı. Bayram Buradan durup elim gördüm koyver. Halal. Bırak oturun yol var. Şöhret palwan ne sözü? Ol, gitme kalsın. Ulurak palwanlar. Boldu halal. Çanakçıdan Umit palwan ne sözü? Uşkuca. Uşkur. Uşkur. Ura. Uşkur duvar. Yigirma manat. Abayla. Salam aýdyň. Aňyr görün, aňyr. O bekewler var, gördüğünüz bekewler. Eline 20 Ay. Görüşe. Yakasından tut başka parla bile. Yigirma manat bayrağı. Bara şu. Gel şunun yanına. Tut. Tek ağa. Tek ağa. Ol, nereden tutan? Tek ağa. Az tutayım. Koyuyorsun yerde. Yaşlar sen çıkmadı. Ver bari olsa bana. Dur çapan geldi geliyor. Hoş Hadi kızım. Nurka. Uğraştı şunu. Gel gel gel. Alında. Gel. Çala. Takasayda. Çala. Bunu dizer, ayak sonra bir daha bir yere, ayak sonra bir daha. Bunu tizdi. Koy var şu yerde yakalaşma. Ol 20 manat. Göreş. Goşunda ýene köpeldi. Oňa pälwan köp öldü. Aňyrdan çykyp otyr pälwan, boş ver. Kim? Köp öldü. Standart. Nur Muhammed. Ýene 20 manat çyk, 150 müň manat çyksyn. 20 manat çyksyn ýene pälwan. Goýber, goýber. Rol koy. Ha rol koy. Ana, var da kendine var. Adamın astı, var. Nurka. Kıttı kayna, kıttı. Var. Var var. Tutacağım. Tutacak mısın? Tut aynı. Aynadan üstüne çıktı kaytma. Her bir palwan soran, her kaysına bir palwan şägirler. Gyradan aýlanyň bar oglanlar bar. Takas işleme şükür. Gelýär pälwan gel otyr. Bar hadi gel otyr. Hemme de bar özüni görüşer ýa-da. Gelleş. Adyny aýdyň. Adym Eldar. Eldar Gowurdak. Türkmenistan Aýnazar Pälwan Magdanlydan Eldar Pälwan ikisiniň baýragy 150 müň manat. Ýene goşulýar. Oňa tomaşa bersin. Oldu. Uşak, uşak, hayır. Uşak. Götürüldü. Götürüldü. Öyle. Kısa saralım, kısa üstünü dokmuyor. Koy ver. Aýnazar Pälwan ýeňiş gazandy. Türkmenistan galpasy. Gele ver. Gel ver git. Şu eğitim beri. 50 manat baýrak. Maksadyň ýanyna geldi. Toýda göreşçi olsun soran adamı. Ulurak pälwanymyz geliyor mu? Bak kupa vurdu da 50 müň, 50 manat, 250 müň. Koy ver. Ya şu oğlunu getirme, kötü oğlunu getirme. Türkmenistandan Anwar pälwan. Çykmaly Palwan gerek. Ana gel. Adam Oldu da. Oldu da. Didar Halaş'tan. Anwar pälwan, Halaşda Didar pälwan. Baýragy. 50 manat. Gelir gelir. Gelir gelir. Koy 20 manat koy güreş güreşiyorsun. Elle şol çık oturan adam be. Bana bu 20 manat bayrak. Bayrağı çık oturan adam. Al al. Çıkkıra kalın. Oturma bak. Çıkkıra. Anwar Baban'ın sözünde. Türkmenistan oldu. Ey, boldu mu de? Şimdi boldu yeğen bak. Koy yatan oldu. Hadi ben. 200 manat bayrağı. Koy yani görüşecek olsun. Gel ay nazarın yanına yine 150 bin manat pul var. Elli manat bana teke palvan. Çık koyar palvan. Doğru gel. Çok var var. Gel. Gel. Nur Koça Palvan 250 bin manat bayrağı var. Roz Murat Plasası. Çık koyar mele palvan. Bol kayda çıkın da. Gel ay 250 bin manatlık palvan gelsen yanıma. Oğlum yok. Ha o zaman alacağız. Böyle. Hala. Narvayda İzmir'in 300 bin manat. Hazar Palvan yanında. 300 bin manat. Palvan. Ha palvanlar koşuyor etmenler ha. Görüş yatırma ola koy koy. Hazar'ın yanına gelin. Görüşürüz. Allah Allah. Anwar Palvan teke sözü. İyi vurdular iyi dinler. Gel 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 ulan. Teke bunu koş. Gel. Ulan tutacak. Tut. 50 mat bayram var. Gel ay nazarın yanına palvan gel ay. Ve ortada bana maksat inanda. Oranın üstünden 250 bin manat. Çık koy palvan. Gel ay. Gel. Yok mu adam? Kim bilen kime çıkacak? Ay nazar koş kavatma. Goş barysynam goş-da goş goýberin ikisine. Goýber, goýber. Kaldyra goş goýber kaldyra. Goýber. Goýber, goýber. Yok, goýber. Goýber şunu. Agyr mı ýerde ýeren? Ay nazar tutacak mı? Ya dur, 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 atlar tayar ki. Men göreceğim. Yıkık boldu demiyor. Yerine kalaşma boldu dedim. Baş baş oldu. Yer dağa bir betira. 50 manat. Baş kere fayda. Adam çıksa yine. Bölecek de tutturacağım. Gel lan Pavlan gel. Gitme git. Kullanıyor. Oldu bana. Beş yüz manatdan bayrak. 100 manatdan. Eziz boğulma çıkmalı. Bana gidemek tutturdu tapar diyor. Gel. Gel. 100 manat bayrak çıkmalı. Nämä çağırdık böyle. Gayrat paralar çanakçıdan. Boş ikisine. Boş. Yine koşule bayrak. Çanakçıdan gayrat pehlivan. Kızıl Dayhan'dan ağa geldi. Dayhan'ın oğlunun ağa geldi. Bayrak 500 manat. Tutmasa tutacağı koyun. Kim yıkıdan, kaysı obadan Çanakçıdan gayret var yemiş pazarda. Görüşecek değilse yine talaba görüş vermeli. Yine şol bayrak. 100 manat. Kayvat etmelden dinlemeli. Hawa, Eziz mugallymyň ýanynda mana 500 müň manat Gaýrat pälwan bilen Ageldi pälwan göreş, talaba göreşýär. Nurka çapan ýanyna geliň. Güljemal mugallym tarapyndan 500 müň manat. Ýene çykyp bermeli 500 müň manat. Talaba şu Gurban bir 500 müň manat. Gel Aýnazaryň ýanyna. Çanakçydan Gaýrat pälwan bilen Gelingler. Daýhan obasyndan Mehmet pälwan göreşýär. Nurka barmy? Gel. Halaşdan Didar Palwan, Türkmenistandan Aýnazar Palwan. Halaşdan Didar Palwan bilen Türkmenistan kolhozyndan Aýnazar Palwan görüşýär. 500 müň manat. Güljemal Nurka mugallym. Jepbar Bekow. Palwanlar, so meni uýaltdyrmaňlar. Haýsyňa halal diýjegimi bilmän oturman. Naşşahat, Şişime halal diýmäne uýalma. Gaýrat ediňler. Daway. Açyl gudasyndan bir kostüm bir 250 müň manat. Tek ayaklarında gelme tek palwan. Zorun gel, zorun. Zorun gelme görüşün. Давай! Давай, давай! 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 Dostlukdan Alyjan bilen Türkmenistan kolhozynyň Ezredin. Ikisiniň baýragy 300 müň manat. Aman ya koyuver, koyuver. Koyuver, nerede danıştın? Bir kostüm bir 50 manat bayrağı var. Gelme şu bayrağı. Kayıtın gelsin. Zorun gelme. Ağzım sallamıyor. Anwar! Koyuver, palwan, yok, koyuver, palwan, yok. Üstüne koşarsan üstüne koydurma. En son koyuver, palwan. Allah. Alcan palwan demiş bana dostluktan. Şükür palvana, palvanı verin de bir. Bir kostümün 50 manat pulu var. Yok abi, fark yok. Gelinler. Yaňam ýakalaşdy. Näme etjegini bir-birine ýatdy. Hazır ulurak bayrak koyuvereceğim. Şoňa laýyk pälwan çykmaly soň çykandan soň göreşlikler diýmeli-de. Bana Haldar pälwan elinde bir at bayrağı. Çykyp. 500 müň manat bay. Bir at 500 müň manat. Fayzulla Kaltapdan eken. Gaýrat pälwan. Çanakçyda Gaýrat pälwan. Gaýrat pälwan. Şükür palvanam, şükür Ýaşlaryň palvan. arasynda Türkmenistan çempiony. Kuraş göreşinde. Gyzyldagan burguçy ýok. Vermeli. olar. Näme çekip durup? Talap. Talap daway 50 50 manat görüşürüz. Bolýa bana sen soňra görüşürüz. Haydi pehlivanlar. Mesele olmuyor. Yaş olun derre kurayı vuruyorsunlar. Şükür palvana talap var, şükür palvana. Koy var çöp yerde yakalaşma. Nere pehlivan? Şükür palvana palvan var mı? Aysin gördün. Bir bir oldu mu? Görüşecek mi yana? Bolýa, görüş. Ýene 500 müň manat. Görüş. Bir bir oldu. Görüşecek mi? Dem al bu. Gayrat pehliwan ýanyna çykma, pehliwan. Kurban Kamer saatden 500 müň manat. Eziz mugallymyň ýanyna gel. Geliyorum görüşecek. Şol ikisine garayana. Geç ha. Gelin. 500 manat. Tamam. Ha şükür palvan yine şükür palvana. Yok ama palvan. Koy var çöp yerde basma. Koy var. Halal olur. Kaptan. Yerde basma. Sekund. Sekunddan soň bolmaýar, ýerde ýakalaşma. Mervan Bergin. Kuş çekme. Görüşelim. Hadi aç onları. Ver bu ağzını çak. Gördün Cemke'den. Tamam. Renkadan Derman palvan, yılan kızı şükür palvan. Kırk demir 50 manat. Benim kadın Derman pehliwan, ýylan ýüzüne şükür pehliwan. Kırkas demir 250. Gayrat pehliwana çykma. Halaşlı pehlivan gelin. Gayrat çykmaň diýip, tawuk token. Çykma çykma. Adamın nasıl nasıl götürmesi yan pehlivan yok. Ola çatar. Çek güzel söylenin nasıl El koyuver mi ya? 40 demir 50 manat bayram var. Hey, getir takal da. Getir takal ha. Al kuşakla tutun da. Üstüne mindir. Vay be. Evet. Dönüş, dönüş. Ageldi dem aldyňmy Gyzdaýhan? Gaýrat. Gel. 100 manat ýene talap. Agageldi bilen Gaýrat pälwan. Gel-ä ikiň bärsini bolsun. Şu beş aý içinde ikisi bir bir boldy. Oňaryp ýykmasaň okuwçy sol bermeýär çalalygyňa. Eh! Gurban Kamerzanyň 500 müň şunuň talaba. Gaýrat pälwandan Agageldi pälwan. Gyradan goşulma, gyradan. Ortada 4 sany tekewül bar, şol aýdan. Mana boldy. Ayakta tutma! Ayakta tutma Berke! Daway Şöhratjan senikä Berke! Daway Şöhrat! Welmyrat ustadan 1 million teke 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 pälwan ýanyna baryber. Bally ballanlar orta garamaly eken tertip düzgünli. 1 milyon bayrak var. Doğru çık. Yarın Gel. Zorlan gel. 1 milyon bayrağı var. Zorun gel. Zorun gel zorun. Bak karışma. Basıp basıp. Yap! 50 manat eziz mugallym ýanyna gel. Göreş bitmedik oglanlar gelibermeli. Ýaş oglanlarym gelibermeli, göreş bermeli. Alijan pälwan dostlukdan çyk. Öňe mekdep yzy gör, yzy, yzy gör, öňe mekdep yzy gör. Magdanly Şiral palwan çykdy şuňa adam gerek. Teke koşuver Mehmet. Havala gidiverin de. Yakan aldın da. Gaýrat pälwan aýnan orta. Çugup aldyň indi, çugup aldyň sürgü diýdi. Gaýrat. Gaýrat atjak adama. Erkek. Boldy hala. Ýüzüňde 50 manat görüşdi. Magdanynda Eraly palwany Gyzdehandan Begenç palwan eken. 50 manat. Aman palwan bilen Türkmenistandan Anwar palwan. TMK'dan Aman palwan, Türkmenistandan Anwar palwan. İkan belli. Görüşürüz. Aman canım gitti birden ha. Anwar üç çıkanda bir halal diyecekler ki. Gayratlar näme boldy? Bolmasa aýryň güýji deň geleniz. Ha görüşürüz. Öz gel öte näme diýin men. Ýagdaýyna garaň içi. Aýtdym ha, üç gezekde bir halal diyecek dedim ha. Boldy halal. Dostlukdan alja palwan ýeňişiň. Ah ena aman sen ya. Hayran. Türkmenistan palwan görüşip bergän. Koy var. Rahman 500 müň manat. Çyk pälwan ene. Täze. Täze baýrak. Eziz mugallym ýanynda. Gel 500 müň manat. Men aýdan, men aýdan diýen diýen. Çık şu pälwan. Hala diýip, hala onu hala diýip. Başla. Har agrak durunlar da. Kendi balasın. Bir göberde bir kusulday ha. Şöhret pälwan eken. Bu baýragyny goşýar. Bir milyon. İki bayram bir milyon. Bir milyon bir parası. Gel gel. Şöhrat palwanly dost. Atajan, iki bayrak 1 milyon. İki san yarışlarda görüşüp oğlanlar. Yine 1 milyon çıktı. 1 milyon bayrak. Agamyrat gassapdan 1 million ýene çykyp galdy. Haltaryň ýanyna gel, Haltar pälwan. Genje çabagan, Atabek çabagan, iň başlaryňyzy gekeliň. Atabek Genje çabaganlar, çabaganlar tutdurmasak bar, ony ýok eken. Bek ogluňyzyň Nurka çabagan geliberme. Batyr palwan 1 million. Sizler näme goý diýseňler şony goýjak, baýramyňyz belli däl. Näme tutjak diýseňiz bolýar. Gepleşik etseňizem hakyňyz bar. 100 dollara çenli goýjak bar söz berýän. Toýluglar ikisem at bilen adam ýeke çykyp bilmeýär orta. Aýlansa-da ber şo baýragy. Bolmasa ýalyk pulsuz bolsam goýmazak bu zatlar bermeli birine. Batyr Palwan 1 milliona. Magdanlydan Batyr Palwan. Aýlan. Araplara baýrak goýuň söweşgele. Gaýrat palwany barmy? Bolmasa baýragyny berjek şol olar. Ortadan aýlan. Gaýrat palwan baýragyny berýär, seni rezerw durýar. Kim bilen göreş diýse, göreş berýär. Awa. Sagara. Halal Begeç palwan ýeňiş gazandy, eyvallah desin. Brasona belli manada toý edip. Gyzyldepäniň Babuş palwany bir million baýrak. Çyksyn şolar. Boldy. Sapar Dusman Hoja Turtuldan şoň 1 million Babuş palwan adyna goýdy. Magdanly Batyr palwan seni baýla. Babuş palwanyňky goşuldy şulaň baýragyna. 2 million boldy. Ýene kem bolsa ýene goýulýar şoňa. Haýyşt göreşler. Tomaşa edin. Batyr palwan bilen Babuş palwan baýragy goşuldy 2 million. Katalogy ýok. Olmaz baýragyň bar. Tut. Tutdur talaba. Görüşecek Ýene 1 milyon soň. Şöhratly Atajan 1 milyon ýene talaba görüşecek. Atajan baba ýeňiş gazandy. Dostlar. Pälwanlar sizleň dykgatyňyza. Sizlerden haýyş bir çykyp çykyp göreşeli. Bu gadam diýen oglan bu tamada çislo bellän ýok göreş berjek diýip. Owlak berdirjek bolup ýedi gün gatnadyk, etmedi. Tekesini berjek diýdigem etmedi. Indi pododit etmäňler, çykyp göreşeli. Hökman ýykmalymy, ýykylanda-da göreş bermeli-de. Gaýrat ediň çykyňlar. Alty-ýedi sany at daňylan dur. Sizler üçin şular niýetlenip getirildi. Hazır şul toýa pata bermeli, şondan soň tabak goýlar. Ýaşuly pälwanlar orta gelip, Hudaýberdi pälwan, Ergeş pälwan, Ýaşulylar Penji pälwan, Azym, Azym pälwan, Kemal pälwan. Toý ýere bir pata beriň, soň tabak goýýas. Hajy baba. Dostmurat hajy. Begenç aga, Begenç. Allyp. Gepleşe, degen ýok, bolan ýok. Ýusup daýy, Ýusup. Ýaşulular gelip bir toýa pata beriň. Haýyş. Soň şondan soň tabak goýýas. Şat bolmasam gelsin. Celil Pahluan sizem gelin. Işan Pahluan. Ýaşul pälwanlar çykma orta pata beriň toý edende. Kemal Pälwan. Ergeş Hajy diýen molla. Gelip bir pata beriň şu toý toý edip oturan oglana bir höwes edip toý edip otyr şuňa. Kemal Pälwan. Ol gel barsana bak, Ferhat. Gel koy ver. Myhmanlar hemmäňize öz adymdan toý ýeriň adyndan salam aleýkumlar. Mana bu gün Börükleriň maşgalasynda ulakan toý. Gadam enemiz öňem näçe toýlar berdi, bu maşgala özi toý berýän maşgala. Öňki toýlarynda owlak berdi. Woleýbol berdi. Mana bu gün göreş berip otyr. Palwanlar sizleriň hormatyňyz üçin şu göreş, şördal göreş bolup gören ýok, sizleriň hormatyňyza gaýrat ediň. Gadam inim näme toýlaryň toýy bolsun. Ýaşlar ata-babasyndanam zyýat bolsun, nesip bolsa pälwan bolsun, çapagan bolsun, bilimli ýigitler bolsun. Şuňa toýlar şu ilimizde köp bolsun. Gadam toýlaryň toýy bolsun, nesip bolsa. Diňe ýagşy günüň şaýady bolup toýuňda hyzmat etmek nesip etsin. Kemal Pälwan. Essalamu aleýkum hormatly myhmanlar. Mana bu gün Hudaý daýyň aýdyşy ýaly şol näçe tomaşany gyzdyrsaňyzlar şol toý köp berilýär. Gyzdyrmasaňyzlar sowýar. Şonuň üçin çykyp-çykyp pälwan ýok bolsa tutuberiňler bir-biriňizden. Ol tutmana geldiňiz tutuňlar. Gadam enem toýuň gutly bolsun. Toýuň yzy aýrylmasyn nesip bolsa. Kiçijigem ullakan ýigit bolsun. Gapanyň toýy gitsin. Alla saňa eçilip dursun. Galatany. Assalamu alaykum. Ötüň hacı ötüň. Adam toýun toýga başsyn. Diňe toý bolup dursun. Hacı baba ötüň bäri. Hacı baba. Assalamu alaykum. Aziz mehmanlar. Mana bu miwelerden toý etdim. Şu ýerge alıştırırken eken. Ey Perverdigarım, Rabbimden desin Muhammed Aleyhisselam'dan desin. İbrahim Allam'dan İmam Azam Masabi dört sefer dostun ismi bilip bilmez. Allah Teala'nın özü. Toýlar toýlanlaşsyn, ömürlerini ömür uzatmasyn. Nasip bolsa şu ata-enelerini abraý aşyrsyn, nasip bolsa şu hammaňyzda toýga çeksin. Ya Rabbim alamin. Rahmet Palwanlardan geplejegiňiz barada geliň bolmasa Begenjadan pata aljak. Begenjaga bir pata berip goýaryn. Puly maňa berip goýarmy? Mana İsa'nyňkyny Huda rahmet eylesin-de ogly agtygyna toý edip otyr. Olaryň toýy toý bolsun. Hudaý Taala bu çagalara-da uzak ömür bersin. Ata-babalary ýaly uly-uly toýlar etmek nesip etsin. Wagt hoşluk edip, toý-tomaşalar edip, öýli-jaýly bolup, şol Agtykly, çowlukly, kowlukly bolup ýaşamak nesip etsin bulara. Adamlar mana şu toýa gelen adamlar şu toý edende-de bir pata baraýyp bereli. Subhana Rabbil Alamin amin ve hak elhamdülillahi Rabbil Alamin ve lakibetul lil müstakine ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn ey Allah'ım. Hudaý Taala bulara uzak ömür bersin, berk jan saglyk bersin, toý toý ulaşsyn, hemişe gelen adamlar toý diýip gelmek nesip etsin bulara. Ol agtyklaram uly adamlar bolup, il-güne gerekli perzent bolup, okuwly, ýagşy, uzak ömür ýaşap, agtykly, çowlukly, kowlukly bolup ýaşasyn bizler ýaly bolsun. Ylahy amin, ýa Rebbil alemin. Allahu ekber adamlar. Toý edenere. Häzir ortada tabak goýulýar. Pälwan özi geýnip çykmaly. Uly pälwanlar bar gelip göreşmeli indi. Ortada birinji tabak. Mana birinji tabak. Görünen palwan Kerkiden daýanç pälwan aldy. Pälwan çykybermeli. Köýdürmäýin aý palwan. Baýragy Toýaryň babasynyň adyndan 100 dollar 5 million nasip pul bar. Pälwan çykmaly. Geçmesi bolmaz. Ortada. Hiç kim çykmasa ýene goşulýaňyz birinji tabaka. Boldy. Birinji tabaga Dostlukdan Muhammet Taban. Ikisem dünýäniň çempiony. Bayram arçın bolýar şo. Ikä mana Muhammet ikä. Dostlukdan ikinji taba Muhammet Taban. Üç bala. Çempion. Ikinji tabagyň baýragy Taýyr Çapagandan iki at 500 müň manat pul boldy. Pälwan çykmaly ýene. Çykmasa baýrak berilmeýär. Birinji tabak, Daýanç pälwan aýlan. Muhammet pälwan aýlan dostum. Halk haýyşt edip. Çykma oturma. Oý, sen bir tomaşa berjek bolup näme diýip. Görüşmeli näme? Üçünji tabagyň taýýarlyk görüň. Üçünji tabagyň goýberjek. Bolýar, aýyrmaly. Babuş pälwan bilen Batyrmy? Batyr pälwan bilen Babuş pälwan aýrylýar. Ikisem dostoýny birleşdi. Oňatça beriň baýragyny paýlap. Bol Batyr bolýar. Owa, Behruz bilen Babuş üçünji taba. Dört. Bäşim palwan, Bäşim palwan, haýsy bolsa görä elleşip üçin. Haýsy bolsa berejek. Boldy. Kim? Yhlas dostlukdan boldy. Bäşim bilen Yhlas. Şul pälwanlar çyksyn. Göreşesiň sen maňa. Adım Kuýbişden Bally Palwan, Garaşilden Begeç Palwan. Bolýar. 500 müň manat baýrak. Basın. Birinji tabak aýlanyň abry halk harap dur. Muhammet göreşemi? Münden aray. Münden. Begeç pala garaşdy. Normal bolsaň ýene göreşer. Elle. İki Ola. Olunca. Olunca. Özüni tap gelip tutmaly däl abi. Makaret aslanlar. Yine gitti. Koy ver, koy ver sen. Koy ver ya. Koy ver. Biz gene dedi koy ver bunlar. Tamam, palwanlar çykyň abi. Koy ver, koy ver, koy ver. Koy ver. Ye, koy ver. Beşi palvan, gel beşi palvan. Tamam çağır öte. Bolýa. Begenç, Begenç. Hadi gel. Koy ver, koy ver, koy ver. Koy ver şöyle. Saralım takmadın mı? Men tutduram, hala ýykmady. Ýok ýöne, çala çala. Üçünji tabak. Halaşdan Bäşim pälwan. Üçünji tabak kim Maksut ağa sizmi? Kim Behruz çykka magdanly. Ha bular 4 yani Hakkı ağa. 5 bular 4 değil mi? Dördünji tabak Bäşim pälwan bilen Yhlas pälwan. Baýragy. Eziz al kayda Eziz. Kara. Dört kim? Goýber sen, eliň ýere degdi, goýber. Goýber, goýber, goýber. Eliň ýere degdi, goýber muny.